Esselamu aleýkum we rahmatullah berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Damy gospoda, uwažaýmy lýudi. Sagatda otelde Beýtullah seredip durmagyň gaty gyzygy üýtgeşik. Käbejana bu gün umra hajyny bitirdim. Her kime-de gelip umra hajy haja bolmak nesip etsin. Noýabrda, noýabryň birinde-de menem umra hajyny bitirdim. Elhamdülillah her kime-de nesip etsin. Käbe jana sagatly otelde seretmäň gyza gaty üýtgeşik. Menem nesip bolsa öz jigilem bar. Hemmesinem aýlajak syýasata. Umra hajy kän döwlet aýlandym. Muny şu ömür gurluşyk gidip durlaý diýsem, dogrudanam aýlanyp aýlanyp her ýerinde her zat gurýan ekenemler. Iş kän bärde. Hudaýa şükür Medineden Mekgä gelibem inşallah umra hajyny hem bitirdik. Her kime nesip etsin. Salam aleýkum.